Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 28-nji iýuny sanyna. Türkmenistan Xitay Ewraziya Expo halkara sergisine gatnaşýar. Yaponiýanyň premier ministri Kazakstany barar. NBA-nyň taryhynda ilkinji gezek ataly ol bir toparda oýnar. Gruziýanyň milli ýygyndysyna 10 million euro berildi ýaly habarlar ýetirýäris. Türkmenistan Xitay Ewraziya Expo halkara sergisine gatnaşýar. Düzüminde Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasynyň wekilleri bolan ýurdumyzyň wekiliýeti 2024-nji ýylyň 26-30-njy ýununda Xitaýyň Urumçy şäherine geçirilýän Xitay Ewraziya Expo halkara sergisine gatnaşýar. Ewraziya döwletleriniň 23-siniň şol sanyna Xitaýyň önüm öndürjileriniň diwarlyklary ýaýbanlandyrylan halkara gözden geçirilişde Türkmenistan dürli podoklaryň, hususy haryt öndürjileriň harytlaryny we hyzmatlaryny mahabatlandyrýan milli paviljony bilen gatnaşýar. Sergide Türkmenistanyň wekiliýeti hyzmatdaşygy üçin giň mümkinçilikleri bolan türkmen bazarynyň sowda ykdysady ulgamynyň ösüşi, bilelikdäki tasamalar amala aşyrmaň geljegi bilen daşar ýurtly iş öwürleri tanışdyrýar. Halkara sergi maý goýum hyzmatdaşlygy, milli paviljonlar hemde pudoklary ýürütülüşdirilen 3 bölümden ibaretdir. Şu ýyl 8-nji gezek geçirilýän sergiýiniň çäklerinde sowda we maý goýum forumlary özara tejribe alşmalar, dürli ykdysady meden çäreleri gurulýar. Dünýäniň 50den gowrak döwletinden ýüzlerçe iş öwürüň gatnaşýan halkara gözden geçiriş beýik ýüpek ýolunyň ornuna ýerleşýän döwletleriň arasynda ykdysady sowda maý goýum hyzmatdaşlygyny mundan beýlek hem giňeltme üçin giň mümkinçilikler döredýär. Yaponiýanyň premier ministri Kazakstana barar. Yaponiýanyň premier ministriniň 2024-nji ýylyň awgustynda resmi sapar bilen Kazakstana barmagyny garaşylýar. Bu barada ministrler kabinetiniň baş sekretary Metbuat ýygnagyna habar berdi. Mümkinçilikleriň çäklerini şu ýylyň awgustynda premier ministr kiside Kazakstana saparda bolar diýip ol belledi. Haýat häzirki wagtda Merkezi Aziýa Yaponiýa görnüşini ýokary derejedäki sammiti gurmak goýunça gepleşikler geçirilýändigini belledi. Bu sammitiň Merkezi Aziýa goşmak Yaponiýa görnüşine dialogyň döredilmeginiň 20 ýyllygyna gabatlanyp geçiriljekdigi belenildi. Ministrler kabinetiniň baş sekretary Merkezi Aziýa döwletleri bilen gatnaşyklary ösdürmegiň Yaponiýa üçin möhüm ugruk bolup durýandygyny belledi. Ministrler kabinetiniň baş sekretary Merkezi Aziýa döwletleri bilen gatnaşyklary ösdürmegiň Yaponiýa üçin möhüm ugruk bolup durýandygyny belledi. NBA'nyň taryhynda ilkinji gezek ataly ogul bir toparda oýnar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Milli Basketbol Ligasynyň taryhynda ilkinji gezek kakasy we ogly bir toparda çykyş eder. NBA'nyň güýçlü toparlaryndan Los Angeles Lakers toparyna çykyş edýän meşhur basketbolçy LeBron James ogly Bronny James bilen topardaş boldy. Mundan ozal NBA'nyň taryhynda basketbol meýdançasyny bilelikde paýlaşan ataly ogul bolmany diýip Los Angeles Lakers toparynyň baş müdiri Rob Pelinka bellek geçdi. 39 ýaşyndaky LeBron James NBA'nyň taryhynda 4 gezek en gowy basketbolçy hökümine saýlanan oýunçylaryň biridir. Ol 2018-nji ýyldan bäri bu toparda çykyş edýär. Mundan ozal LeBron James Cleveland, Miami ýaly toparlarda çykyş etdi. LeBron Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň milli ýygyndysy bilen 2 gezek Olimpiýa oýunlarynyň çempionu boldy. Gruziýanyň milli ýygyndysına 10 million euro berildi. Germaniýada geçirilýän futbol boýunça Ýewropa çempionatyna ilkinji gezek gatnaşýan Gruziýanyň milli ýygyndysy 1-8 finalda çykyp hemmeleri haýran galdyrdy. Germaniýada geçirilýän futbol boýunça Ýewropa çempionatyna ilkinji gezek gatnaşan Gruziýanyň milli ýygyndysy 1-8 finala çykyp hemmeleri haýran galdyrdy. Çempionatyň soňky duşugyny Portugaliýanyň ýygyndysy 2-0 hasabyna ýegen Gruziýanyň ýygyndysyna 10 million euro baýrak berler. Gruzin Arzuw partiýasynyň esaslandyrjysy ýurdun ozalky premier ministri Bidzin Ivanishvili ýygynlygyny bu gazanan üstüne bilen gutlady we ýygyna 30 million lari, takminen 10 million euro pul bayragynyň beriljekdigini aýtdy. Şeýleki milliarderiň başlangyjy esasynda Gruziýanyň ýygyndysy 1-8 finalda Ispaniýany ýeňip ýolun dowam eden halatyna goşmaça 10 million euro baýrak alar. Ine mehriban müştaqlar Ata Vatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoşda bolun.